Men seni tutoyun. Ha? İliyeliye seni tutoyun. Ana oğlum ya gel seni tutoyun. Hani gel koç oğlum men seni tutoyun. Ha? Gel ana tuttum ana. Yere tutulaydım koç oğlum. Ha? Vay. İyilik mukavir. Ya Allah can. Özün yardım beri vergin bana. Sağaman ördün mü kıydım? Selamun aleyküm. Selam oğlum. Seyrancan tağaman ördün mü oğlum? Salam ene. Selam oğlum. Sadaka şerokluğunu ulurağı değginin kıydım. Bolar ene. Kaka, ne suç? Ha, getireyim. Aziz vatan, sen niçikdi keramat. Sensin bu ömrümün solmaz bägli. Bilýän senden ziyad cennet tapmaryn. Aylansam da bu gojaman elemi. Seni söýýän diýip gıygyryp ýörmen. Sana söýgüm kalbym çoňunna galar. Seni dinlenmedik aydyma dönüp, hol gökdäki gulaň heňinde galar. Sen meniň akbalym. Sen menin ömrüm, mehriban gül ojaňdan gitme yok. Sen ümmatyň ömrü bilen ölçeler, biýikligiň tarypyna yetme yok. Hawador. Hasyl ýetişen soň onu wagtyna ýygnanyň owy. Onu ýa dogry. Entek ýerräpim kaya. Yetişdim ka. Başlık ne edeceğiz? Başlayalım mı? Onda näme? Başlaýbereli. Bolýa. Kerwen, näme netije geldiň? Başlaýlyň ýaşullar. Adamlar! Eşdiýäňizmi? Başlaýlyň onu.
Ha, getir gaýry. O wagtlar bu meydanlardan bol hatlar alınırdı. Men şol wagt edil filialy bolan çykdym. Gakyn paýry ikimiz owa arabada buğday taşardyk. Bay ollugurlar gatlyk bolardy. Cemal, an saýdy gudagy ýokmy? Orak wagtdan bir çay suw barmy? Ay bolýa-da. Taňry bu garynjalary nem üçin yaradanlygyny bilemok ölen. Bir zady derkardyr-da. Eger beýik bir bar, siziň ýaly jannarlary şu dünýä iniren bolsa, onda biz hökman arkalaşmaly. Garynjalar, dinläp otursam, siz bu däneler daşdan naşýan ekeniňiz. Ine, alın. Äkdim öýüňize. Ine hädimenim aňzakly gyş geler. Gyşyň sowuny siz çağalaryňyza bermäge iýmit bolar. Owra getirdim, alyň ýeseňiz. Al kakat, bismillah. Ha, bismillahirrahmanirrahim. Al onu. Al seni. Ve kızın eken. Häzir ol ýeriňizi ýakaýma. Yara o bäriňe näme boldy? He, Bäriňe näme boldy diýä? çiýyk degdi. Çiýyk tegdi. Tam diş maharajan zoň. Men ona haqy ful sallydy. Olum, eýleki ýaşlylar man salaypdyr. Kerwana taýsylmy? Owa men. Başlyk. Uruş başlapdyr. Näme? Gitmäge ruhsat edin. Ruhsatdy. Uruş turupdyr çaragy. Uruş turupdyr. Tofa, uruş turupdyr diýämi? Ata. Çara. Hani ýöräliň wagt boldugyny. Eden tek şäheri de barmy? O ýerden hem otla minmeli. Hani ýigitler ulagy men berin bolum. Tidrak ogluny. Gel oğlum. Ataň ulagy asyn bolýarmy oğlum? Bolýar. Beret? Bor. Hani ýöräliň. Çara. Gel gaýdym. Döwlet, ini. Aman gidip gelin. Ana adamlar ulagy men dolan. Bolum satma. Yaxşı gaýdym. Yaxşı. Aman gidip gel oğlum. Kakası. Bolýa. Hoş galyn. Beret, bellime ulanlar. Göremeli. Oğlum, hemmesi geldi. Göredim.
Soňky garpy a. Asman, Nämeje? kakaňdan gelen ha tokap bersene gyzym. Häzir. Eje haýsy hatny okap bereýin. Soňky gelen hatyny okap berey. Bolýa. Salam meň edizlerim. Salam Cemal. Soňky 10 gün bir ýerde durmamyz soň hat ýazmagy elim hem degmedi. Häzir ýene az wagtdan hüjüme geçmeli. Wagt çäkli bolan soň mehribanlarym size bir kelam Taňry salamyny ýollamagy ýüregime döwdüm. Cemal men halat etmeň. Men janym sag, başym dik söweşip ýörün. O bolar nähili? Saglykmydyr? Men soranlara Taňry salamyny aýdym. Nesip bolsa men inanýan. Biz hökman ýeňiş bilen gaýtyp gelerdi. Biz häzir hüjüme geçmeli. Bolýa Cemal hoş. Allah sizi öz penasyny aman saklasyn. Sag bolun. Wi eje, seni beýdip ağlajak bolsaň, meni onu okujagym del. Bor gyzym, inne ağlajak del. Oy, başım aýlanýar. Ay dursun, Akçamal ýykyldy. Oy, näme bolup kamyň? Näme bolup saňa Akçamal? Turgany? Gel kömek edeyim. Näme boldy sana? Dursun, çek eline ýökerip çykaraly. Howa, ýör hany, ýör. Botada çeket dur. Çekediň arabasy bilen öýüne ura bolýar. Çu. Salam kaka. Kakajan, akşam bir düýüş görüpdirin. Düýüşimde faşistler gyzyl odelek bolup gaçýarmyşlar. Bilkallajan şeýle de bolsun. Ähliýer edil gyrmyzy gana boýalan ýaly. Kaka urun faşistleri ýok edip çykaryň ýurtdan. Sagaman ýeňiş bilenem gaýdyp gelin. Salam okuwçylar. Salam boýlum. Oturun. Hemmeňiz barmy? Barmy boýlum? Uruşun ajy habar näçe agyram bolsa ýeňiş uzakda däldir okuwçylar. Biziň doganlarymyz, kakalarymyz hökman ýeňiş bilen gaýdyp gelerler.